Aşgabat şäheri täze 2020-2021-nji okuw ýylyna bir täzelik bilen gadam basdy. Tölegler esasda bilim berýän 21-nji ýöretilişlerilen terbiýeçilik okuw mektebi dawara bilen açyldy. Bu mektep 720 orunluk umum bilim berýän orta mektebi hemde 320 orunluk çağlar bagyny öz içine alýar. Bu täze bilim mojagyny okutmagyň iň döwrap usullary ulanmak meýilleşdirilýär. Tebiği we insanperwer bilimleri iň ýokary derejede öwretmek üçin ähli şertler döredilen. Dünýäniň soňky gazananlary bilen aýakdaş gitmek maksady bilen käbir dersleriň daşary dillerinde okudulmagy meýilleşdirilýär. Şeýle-de çağlary köp uğurlu ýetişdirmek üçin aýdymsaz, sport, şekillendiriş sanaty, injener robotika bilen baglanyşly gurnaklar hem hyzmat berer. Aşgabat şäheriniň 21-nji ýöretilişlerilen terbiýeçilik okuw mektebiniň taýýarlaýyş topary hem bar. Bu topory 5 ýaşly çağlar alınýar. Okuwlar günortana çenli hem de uzadylan günlük toporlar bolup, çağanyň haýsy toporda okujagy enatalaryň öz isteğine bagly. 1-nji sinp bolsa 6 ýaşdan alınýar. İsleýi bildirýän okuwçylar söhbetdeşlik esasyna saýlanyp 2-nji sinpdan hem bu mektebe kabul ediler. Bu mektepde bilim hyzmatlary töregler esasda alınıp barylýar.